Türkiye Türkmen raýatlarynyň iň köp gatnaýan ýurtlarynyň biri bolmagynda galýar. Ýurtlaryň arasynda viza düzgünlüğiniň girizlenine garamazdan iki ýurdun arasynda gatnamak mümkinçiligine islegler ýokary çykdyjylar hem artýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary häzirki wagtda Türkmenistandan Türkiýe gitmegiň mümkinçiliklerini öwrendiler we çykdyjylary hasapladylar. Türkiýe döwletine viza düzgünlüği girizlen soň Türkmenistandan Istanbul şäherine baryp ýetmek üçin 20 000 manat çemeti pul harçlamaly bolýar. Bu Garabadar narhyndan 1.000 Amerikan dollaryna barabar bolsa Türkmenistanyň Merkezi bankynyň kursu boýunça 5.714 Amerikan dollaryna barabar. Bu narha uçar bilýärdi viza we koronavirus bilen bagly kagazylar üçin resmi çykdyjylaryň daşyndan bular almak üçin berilmeli para hem girýär diýip habarçylarymyz gurrun berýärler. Olaryň sözlerine görä, masyahat üçin taýýarlyklar diňe bir mali harajatlar bilen çäklenmän wagty hem dürli tagallalary talap edýär. Tiýahata taýýarlyk viza almakdan başlanýar. Lebapdaky habarçymyza görä, vilayet ýaşaýjylary Aşgabatda baryp viza goýdurmak üçin başda ençeme dokument edinmeli. Nikanyň bolup bolmazlygy hakynda resmi nama, işleýän adamyň näçe wagt bäri işleýänligini görkezýän iş ýerinden kepilnama, işlemeýän adamyň ýaşaýan ýerinden resmi nama alınmaly. Viza almak üçin raýatyň daşary ýurt pasportynyň möhleti gutarýança 6 aýdan az bolmaly däl. Koronavirusa garşy tanjymlar hakyndaky şahadatnama talap edilýän kagazylaryň ýene biri. Vaksinalaryň dördüsi bolmaly. Bolmadyk ýagdaýynda lukmanlara para berip sertifikaty oňartmaly. Soňra muny alyp vilayet arasyçylyk we epidemiologiýa bölümine baryp daşary ýurda çykmak üçin sertifikat soramaly. Diýip habarçymyz aýdýar. Indi viza taýyn vilayet arasyçylyk epidemiologiýa bölümünden sertifikat hem alındy. Mundan soň Istanbuly bilet satyn almak meselesi dörüýär. Türkmenabadyň halkara aeroportuna baryp Istanbuly bilet satyn aljak bolsaň, bu ýerdäki kassada biletiň satylmaýandygyny, Aşgabatyň halkara aeroportunda satyn alyp bolýandygyny aýdýarlar. Aşgabada baryp ýeten soň, paýtagtyň halkara aeroportunda hem şol gep bilet ýok diýärler. Vilayetden baran ýolugçy 3 günnäp Aşgabatyň aeroportunda oturmaly we uçurda birden ýeriň tapylmagyna garaşmaly. Ýa-da para berip bilet satyn almagyň uğruna çykmaly. Diýip ýagdaý öwrenen habarçymyz aýdýar we paranyň 200 dollardan başlanýanlygyny belliýär. Biletiň wagtynda tapylmadyk ýagdaýynda ýolugçy üçin goşmaça problema döreýär. Ýurtdan çykmak üçin zerur hasaplanýan keselleriň öňüne alyş merkeziniň berýän koronavirus bilen bagly sertifikatynyň möhleti 3 günde dolýar. Koronavirus sertifikatynyň möhleti geçmeýän kagysygly uçmaly. Munyň üçin para bermeli bolsa-da adamlar razy bolýar. Diýip habarçy aýdýar. Şeýle Aşgabatdan Istanbuly barýan uçara minmek üçin adaty ýolagçynyň çykdyjylary Garabadaryň kursu boýunça 1.000 dollara ýetýär. Bu narhyň düzümine girýän uçar biletiniň resmi bahasy 440 dollar bolsa, üstüne 200 dollar para berilýär we biletiň bahasy 640 dollara ýetýär. Viza bilen bagly çykdyjylar 250 dollardan geçýär, galan bölegini koronavirus bilen bagly spravkalar we testler düzýär. Şunlar Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäherindäki türkmen standartlary baş döwlet gullugynyň öňünde adamlaryň uly nobatlary emele geldi. Bu ýere üçin ilat öz öýlerinde agyz suwunyň elektrik energiýasynyň tebii gazyň sarp edilişini hasaplayan enjamlary barlygdan geçirmäge we yaramlylyk möhleti dolan hasaplaýjylary täzesine çalışmaga howluk ýary. Şäherder etraplaryň köçelerinde suw, tok we gaz hasaplaýjylary vilayet merkezindäki türkmen standartlar gullugynda barlardan geçirmeň zerurdygy barada bildirisler atyldy. Munyň ýanynda Seydi, Dänew, Sayat, Farab we Çärjew etraplarynyň ýaşaýjylary Türkmenabada gelip başladylar. Diýip Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy aýtdy. Onuň maglumatyna görä, uly nobatlaryň ýene bir sebäbi ýaşaýjylaryň öz hasaplaýjylaryny barlygdan geçirmek işlerini ýylyň ahyryna çenli amal etmäge çalışýandygy bilen baglanyşykly. Ýylyň ahyrynda ýa-da başynda köp ýaşaýjynyň hasaplaýjylarynyň möhleti dolýar. Eger adamlar onu wagtynda çalışmasa, onda olardan gazy, suwy we togy hamaly gizi gündüz ulanandygy barada tölü galynýar. Meselem, men 2021-nji ýylyň ahyrynda şol ýyl üçin ähli tölegler geçirdim. Men şu ýylyň 11 aý üçin heniz tölek tölemedim. Şol arada fevralda hasaplaýjymyň möhleti geçen bolsa, onda menden tutuş 11 aý üçin 3 hesse köp tölek alýarlar.
Dip efirde atlandırılmasızlığını soran Türkmenawatlı ýaşaýjy aýtdy. Bu waka Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýurtda ilatyň suwdan, tokdan, gazdan peýdalanyşyna edilýän hyzmatlaryň tölegine gödökçilik etmek wezipesiniň pesdigine nägilelik bildirmeginiň ideýanyna gabat geldi. Ol bu barada halk maslahatynyň 23-nji noýabrda geçirilen mejlisinde aýtdy. Bu işe başlandy, ýöne ol ahirine çenli ýerine ýetirilmedi we köp ýerlerde şeýle ýagdaý häzire çenli hem dowam edýär. Agyz suwunyň, elektrik energiýasynyň, tebii gazyň sarp edilişini hasaplayan enjamlaryň oturdulmadyk ýerleri bar diýip Berdimuhammedow biz şeýle ýagdaý bilen hiç wagt ylalaşyp bilmejekdigimizi we bu urlarda tertip düzgünü ýoly goýjakdygymyzy berk duýdurýarys diýdi. Türkmen hökümeti ilat üçin elektrik energiýasyna, gaz we suw ýeňilliklerini 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan ýatyrdy. Ýurdun şol wagtky prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 25 ýyl ozal gerdilen ýeňillikleri ýatyrmak kararyny ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda ilatyň has gowy ýaşap başlandygy we döwletiň goldawyna mätäş däldigi bilen düşündiripdi. Şondan soň ýaşaýyş jaýlarynda elektrik, gaz we suw hasaplaýjylary oturtmak işleri we onuň talabalaýyk işleýişine gödökçilikler güýçlendirildi. Mary welaýatynyň Mary şäheriniň bazarlarynda azy karitlarynyň bahasy birneme arzanlap başlady. Bu waka dollaryň gara bazardaky narhynyň aşaklany we bitaraplyk bayramyna 2 hepdeden hem az wagtyň galan mahalyna gabat geldi. Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy azyk önümleriniň 20-40 göterim çemesi arzanlandygyny aýdyp, käbir haritlaryň 29-njy noýabrdaky bahalary barada maglumat berdi. Ýokary hilli yerli unyň 1 kilogramy 8 manat, gazak uny 13 manat, yerli tüwi 15 manat. Daşary ýurtdan import edilen tüwi 20-30 manat, soğun 7 manat, güýzlük yerli kartoşka 5 manat, import edilen kartoşka 10 manat, şeker 18 manat, alma 7 manat, günewakar ýagynyň 1 litri 35 manat. Paýta ýagynyň 1,5 litri 39 manat we süýdüň 1 litri 5 manat bahalanýar diýip habarçy belledi. Bazar resmileri haritlaryň arzanlamagynyň sebäpleri barada açaçan resmi düşündürüş bermeýärler. Ýöne bazar söwdegerleriniň ençemesiniň habarçymyza aýtmagyna görä, munyň sebäpleri dollaryň gara bazardaky narhynyň aşaklamagy bilen baglanyşykly. Mundan ozal gara bazarda 20 manat bahalanan bir Amerikan dollary 28-nji noýabrda 18 manat 40 teňe çenli aşaklady. 2016-njy ýylyň ýanwarynda Türkmenistan daşary ýurt valutasynyň erkin söwdasyny çäklendirdi. Çäklendirmeleriň netijesinde ýurtda valutanyň gara bazary emele geldi. Merkezi Bank dollaryň resmi alış-çalış bahasyny 2015-nji ýyldan bäri 3,5 manatlygynda saklaýar. Dollaryň gara bazar bahasy bilen resmi alış-çalış bahasynyň arasyndaky 5-6 esse töweregi tapawut dowamly saklanyp galýar. Marda dollaryň narhynyň aşaklamagy Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherinde häkimetleriň gara bazardaky valuta söwdegerlerine garşy reýt geçirmeginden 2 hepde soňa gabat geldi. Şonda yerli söwdegerler gara bazarda valuta söwdasyna garşy güýçlendirilýän gödökçiligi häkimetleriň sebitde azy karitlarynyň bahalaryny emeli arzanlatmak tagallalary bilen ilteşdiripdiler. Marda dollaryň gara bazardaky bahasynyň aşaklamagy we munyň netijesinde azyk önümleriniň birneme arzanlamagy häkimetleriň hemisi bayramçylyklaryň öňü sirasynda oýnaýan oýnuna meňzeýär. Nyrklaryň ýene ýokarlanmagy mümkin diýip marly söwdeger aýtdy. Şu aýyň başynda prezident Serdar Berdimuhammedow hökümet agzalaryndan bayramçylyk günlerinde bazarlaryň we dukanlaryň durly haritler bilen üpçünçiligini gözegçilikde saklamagy, bahalaryň ýokarlanmagyna ýol bermezligi tawşyrdy. Türkmenistanda adatça uly bayramçylyklaryň öňü sirasynda bazarlarda we döwlet dukanlarynda emeli azyk bolçulugy, arzançylygy we köpdürlügi döredilmäge çalşylýar. Ýöne bu ýagdaý gysga wagt dowam edip bayramçylygyň ideýany emeli bolçuluk ýom ýok bolýar.